Essalawmaleýkim mähriban ildeşler, eziz muşdaklarym! Siziň bilen ýene-de men Nazir Habibow. Bu pursatlar meň üçin, meň maşgalam üçin iň uly arzuwymyzdy. Hemmämiziň bilşimiz ýaly, biziň ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz bizi arzuwymyza ýetirdi. Pursatdan peýdalanyp, maňa, maşgalamyň siziň araňyzda bolup, durmuşa täzeden başlamaga uly mümkinçilik beren Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz soňsuz minnetdarlygymy bildirýän. Mundan beýläk gowy işler bilen, gowy aýdymlar bilen, klipler bilen, toý aýdymlary bilen sizi ynandyrasym gelýär. Janyňyz sag bolsun! Ýurdumyzda toýlar toýa ulanşsyn! Spasibo vam ogromnoe! Ya sçastliva! My wnow wmeste!